Nowruz dünya ýurtlaryna, däpler we tagamlar. Nowruz bayramy dünýäniň köp ýurtlaryna baharyň gelşini we täze başlanyşlar alamatlanýan möhüm bayram hökmünde giňden wellenilýär. Her halk onu öz borçly däp desturlar we milli tagamlar bilen garşy alýarlar. Eýranda bayramyň esasy aýratynlygy parseline es harpy bilen başlanýan 7 türlü nygmatdan sebze, samanok, tenjet, sir, sip, somak we serkeden ibarat bolan meşhur haf sin taçagydyr. Şeýle hem adamlar çakarşanda sury dawarasyna otdan ýöküp saglyk dileýär. Bayramyň 13-nji güni bolsa däp hökmünde tebiğata çykýarlar. Azerbaýjanda Nowruzyň nyşany hökmünde honça bedegli taçagy taýýarlanylýar. Onuň merkezinde göýgoran buğday femini ýerleşdirilýär. Özbegistan we Täjikistan ýaly ýurtlarda Nowruz gejesi sümelek taýýarlamak däbi bar. Bu tagam bir näçe sagatlar gaýnadylýar we taýýarlanylanda ýagşy arzuwlar edilýär. Gazaqstan we Qırgyzstanda bolsa Nowruz köje atly ýörüte çorba taýýarlanylýar. Şeýle-de kök böre, awdaryşpak ýaly at üstündäki milli oýunlar bayramçylyga aýratyn öwüşgün berýär. Türkmenistana Nowruz giňden wellenilýär. Täklik ýarym edilip, öýler araslanylýar. Mihmanlar kabul edilýär. Milli tagamlar taýýarlanylyp, dürli bayramçylyk çäreleri geçirilýär. Şeýlelikde Nowruz dürli ýurtlarda, dürli görnüşlerde bellenilse-de, onuň esasy bir manysy tebigatyň täzelenişi, adamlaryň agly birligi we ýagşy umytlaryň garşy alınmagydyr. Täzelikleriň ilkinji dinleýjisi bolmak üçin bize agda bolun. Awarlar, tätinlikler, videolar hemmeti bir ýerde. Türkmen portalla bizden daşlaşma.